Assalamu alaikum mehriban vatandaşlar. Aşgabat şäheriniň Senagat zolugyna ýerleşýän Depkin guruluşyk harytlary merkezi size Dünýä belli Kütahya kompaniýasynyň ýokary hilli hemem döwrebap kafel mozaika önümlerini size hödürleýär. Görnüşe ýaly mehriban vatandaşlar Depkin guruluş harytlary merkezinde diňe bir kafel mozaika önümleri däl, dünýä belli firmalaryň elektrik sansenika önümleri bar. Depkin guruluş harytlary merkezine hoş geldiňiz.